Mari vilayetinin yanğıç huyucu beketlerinin aglavasında yanğıç gıççılığı dowam edip, bu gahatlyk A92 kısımlı avtolog benzinine hem barıp ýetdi. Sürücüler ilata el bolan yanğıcın hilinin pestigini belläp, uluglara ziýan ýetirýändiginden şikaýet edýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Marda A95 kysymly avtolog benzininiň gytçylygyndan soň A92-niň gytçylygy hem güýçlendi vilayatyň ýangyç guýujy beketleriniň aglabatynda bu benzinler tapdyrmaýar. Ähli ýangyç guýujy beketlerde A80 benzini satylýar. Dip efirde atlandırılmasızlığını soran ýagdaýdan habarly marly ulug sürücüsü aýtdy. Ýatlasak şu aýyň başynda Sewitdäki habarçymyz Marynyň ýangyç guýuju beketleriniň aglabasynda A95 kysymly avtolog benzininiň gytçylygynyň güýçlenendigini, onuň diňe döwlet belgili uluglaryň sürüjülerine satylýandygyny habar beripdi. Marly sürüjüler häzir ilata el bolan ýangyjyň ýagny A80 kysymly benziniň hiliniň pestigini belläp, ulaglary ziýan ýetirýändigini aýdýarlar. Olar A95 benziniň tiz wagtda gaýtadan satylyp başlanmagyna umyt baglaýandyklaryny hem belleýärler. İlk wada belki benzinler tapman A80 markly benzini guýmaga kaýyl boldum. Başda ol ulagyň içindäki gowy hilli benzin bilen garaşyp, ulagyň benzin ýakysynda o diýen ary tapawut duýmadym. Ýöne soň-soňlar irden ulagymy işletsek bolanymda köp aýladyp ýöretmeli boldum. Häzir ulagyň isgi tüste çykarjy turbosyndan güýçli tüste çykýar. Bu näsazlyklar bilen A80 benzinini ulanyp başlanymdan soň 100% bolup başladym. Dip başga bir marly sürücü anonimlik şertinde aýtdy. Hökümetçi we döwlet gödäwçiligindäki neşirler 24 oktýabrda bahasy 50 million ABŞ dollaryna golaý we 17 oktýabrda bahasy 18 million ABŞ dollaryna golaý benziniň Azerbaýjana, Owganistana we Özbegistana eksport edilendigini habar berdiler.